Guramaçylykly jinayetçi terror topary 2024-nji ýylyň 22-nji awgustynda Merdan Muhammedow yerliksiz aýplama ýöntep gorky siýasatyny güýçlendirjek bolýar. 2024-nji ýylyň 26-njy iýununda Türkiýanyň izna uğratma merkezinden Türkiýe döwletiniň içerki kanunlaryna gabat gelmeýändigine garamazdan guramaçylyklaryň we gizli ýagdaýda ugurlanyp Türkmenistana äkidilen Merdan Muhammedowyň 21-nji awgustda Türkmenistanda Aşgabat şäheri berkararlyk etrap gazetinde suudynyň boljaklygy barada habaryny aldyk. Guramaçylykly jinayetçi toparyň Merdan Muhammedowyň üstüne ýönkemek isleýän aýplamalary Türkmenistanyň Jinayet kodeksi görkezlen 181-nji madda 1-nji bent içallyk döwlet sirrini düzýän maglumatlaryň daşary ýurt döwletine, halkara we daşary ýurt guramasyna ýa-da olaryň wekillerine berilmesi. 185-nji madda konstitusiýon guruluşy zorlukly üýtgetmäni bolan çağırışlar. 191-nji madda ekstremistik ýa-da Türkmenistanyň milli howpsuzlygyna ziýan ýetirilmegine gönüpdirilen başga hereketleri etmäge açyk çağırışlar. Suatlar hem beçeti. Birinji değişli adam bizim açık girdiyen yigdimiz vardı. Reşit Meredov. 100%'ine şu nemet statya düşü. Ýönkelýän aýplamalaryň düýbinden Merdan Muhammedowa değişli däldigini, gaýtan tersine şu görkezlen 181, 185 we 191-nji maddalar boýunça 1995-1996-njy ýyllarda konstitusiýon agdarlyşy amala aşyran Saparmurat Niýazow, Gurbanuly Berdimuhammedowlar we döwlet sirrini daşary ýurda hakykatdan satyp duran Türkmenistanyň daşary işler ministri Reşit Meredov we Türkmenistanyň daşary ýurtdaky ilçihanalarynyň ýol başçylaryna degişlidigini Sapar Aklimow öz gürrüňdeşligini aýdyp geçdi. Merdan Muhammedow 10-njy iýunda Türkiýanyň Ankara ilinde delilsiz we ýerliksiz şikaýatlaryň netijesinde jandarma tarapyndan tutulupdy. Bolup geçen waka hakynda Halkyň Sesi media kanalynda geňişleýin maglumat berildi. Aýyň 25-syny Infon edip, geçen aýyň 25-syny 23-süni men bilen habarlaşdy. Aňyrdan jaň edip Keminen öýdi, hali ýagdaýyny aýtdy. Ol ýekşenme günüdi. Galmurada men gowy ustady ýytem owsaklan şertlerim gowy. Aýdyşlaryna görä birinji gün ýa ikinji gün men azatlyga çykmaly diýip mene şular ýaly habar berdi. Galmurat Süýünow 23-nji iýuna çenli Merdan Muhammedow bilen habarlaşyp bildik diýip öz çykyşynda aýdyp geçdi. 21-nji awgustda Aşgabat şäheriniň berkararlyk etrap gazetinde geçiriljek Merdan Muhammedowyň suudyna ýurdun içinde ýaşaýan we öň Merdan bilen telefonda habarlaşan adamlary Merdanyň garşysyna şaýat hökmüne çağırypdyrlar. Bu adamlaryň hemmesini mundan bir näçe gün öň Aşgabatda mahkama işgärler tarapyndan soraga çağırlypdyr. Şonda olary türme basar diýip gorkuzyp bir kagaýza içinde näme ýazylandygyny okutdurman. Men şu zatlara şaýat diýip ýazdyryp gol çekdiripdirler. Bu işi alyp baranlaryň birisi mahkamanyň işgäri Rahmanowdy ortağa çykdy. Egerde halk şu mümkinçilikden peýdalanyp 21-nji awgustda öz garşylyklaryny görkezip konstitusiýon guruluşy dikeldip bilmeseler, halka ýol görkezip biljek adamlaryň hemmesi ýok ediler. We mundan soň hem bular ýaly halkyň agysyny aglajak adamlar döremez.